Farapda Garaşdyrlyk bayramynyň öň ýany öňkü tutsaglary wagtlaýyn tutsag edildi. Garaşdyrlyk bayramynyň öň ýany Farap etrawynyň polisiýa edarasy geçen ýyllaryň günä geçişligini türmelerden boşadylan öňkü tutsaglary hemde beýleki käbir adamlary wagtlaýyn tutsag etdi. Bayramçylyk raýatlaryň arasyna lap geçdi. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Türkmenistan 27-nji sentýabrda Garaşdyrlyk gününi belledi. Geçen any we şenbe günleri Farapyň etrap polisiýasy 200 ogloy öňkü bendini 5-7 gije günü wagtlaýyn tutsag etdi diýip habarçy habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä wagtlaýyn tutsag edilen öňkü tutsaglary bilen bir hatarda narkologiýanyň hasabyna duran adamlar, alkogolik hasaplanýan adamlar ýa-da üýüşip oturan raýatlar bir hepdeligine düş işlerini çekildi ýa-da wagtlaýyn tutsag edildi. Esasy maksat bayramçylykda olaryň ara içip köçede gezmekleriniň öňüni almak diýip bir uçastak polisiýasy özlerine berilen tapşyryk barada anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne ýurt boýunça oglan edilýän günä geçişliklerde türmelerden boşadylan öňkü tutsaglar bayramçylyk gabatlary häkimetler tarapyndan özlerine berk çemeleşilmeginden nägili bolýar. Türmeden boşan raýatlaryň tas 90%-iniň hiç kime azary ýetmese de, munun 10 ýylyň jenaýet edip olaryň günäsi geçilenen bolsa olary polisiýa owy ilatynyň öňünde garadonly hökmüni kemtedýär diýip, günä geçişlikde azatlygy çykan 50 ýaşly öňkü tutsag Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol kemsetmelerden we öz hukuklarynyň depelenmeginden şikaýet edýär. Türmeden boşamagyň özüne erkinlik we azatlyk bermänligini, maşgalasynyň hem garadonly maşgalasy hasaplanýanlygyny, olaryň büdjet edaralaryna işe ýerleşmek hukugynyň ýokdugyny aýdýar. Türkmenistanda bayramçylyk münasibetli ýylyň dowamyna bir näçe gezek günä geçiş oglan edilýär. Soňky günä geçiş Garaşdyrlyk bayramynyň 29 ýyllygy münasibetli 24-nji sentýabrda oglan edildi we onu 800-den gowrak bendiniň günäsi geçildi. Döwlet ýeçiligine media öňkü ýyllarda bolşuýaly döwlet başçylarynyň welayet etrap häkimlerine beýleki pudak ýolbaşçylaryna günäsi geçiren adamlaryň iş bilen üpçün edilmegine kömek etmegi tapşyranyny unutdy. Emma öňkü bendileriň sözlerine göre olar iňen seýrek ýagdaýda işe ýerleşmegi başarýarlar. Tersine öňkü tutsaglary polisiýanyň gödegçiliginde saklanýarlar we dürli kemsitmelere sedewar edilýärler. Her bayramçylykda ýyzarlanmalar, sorag etmeler, hatda etrapda kiçi jenaýet bolsa da ilki türmede bolup gelenleriň sorag edilip kemsedilmegi olary agyr ruhy zarba bolýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy günäsi geçirenleriň türmeden soňky durmuşy barada gurrun berdi. Döwlet başçylygyny her günä geçişlikde öňkü tutsaglaryň iş üpçünçiligi barada tapşyryk berse de, Türkmen hökümeti ozor tutsaglaryň işe ýerleşdirilişi, olaryň näçesiniň soň işsizlik zerarly gaýtadan jenaýete baş goşýanlygy barada maglumat bermeýär. Türkmenistanda oglan edilýän günä geçişlerde türmeden çykýan bennilerin atlary hem köpçüligi ma'lum edilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapda Garaşdyrlyk bayramynyň belenişi bilen gyzyklandy. Raýatlar lapykeç adamlarda bayram hakda gyzyklanma ýok. Şu günüň Garaşdyrlyk günüdigini bilmeýänler hem köp diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda 2017-nji ýylda ondan ozal her ýylyň 27-nji oktýabr günü bellenilýän Garaşdyrlyk günü duýdansyz ýagdaýda 27-nji sentýabra geçirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lewap ýaşaýjylaryň käbiri Garaşdyrlygyň özlerine beren ýeşretinden we erkinliginden şikaýet etdi. İşsizlik taşary döwletlere iş gözläp gitmekden, kötençliklerden başga raýatlara beren zady ýok diýip bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Halky bir dowum çörege zar etdiler diýip ol döwlet emeldarlaryna nägilelik beýan etdi.